Köp sanly Türkmenistanly üçin işsizlik ýeti problema bolmagyna galýar. Ýaşlar iş tapmakda dürli kötünçlükleri başdan geçirýär. Olaryň hataryny efirde howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ady ýetgedilýän Lewaply Bilbil iş gözlegine duçar bolan kynçylyklaryny Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna 8 martda gurrun berdi. Lewap vilayatynyň administrativ merkezi Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjysy 25 ýaşly Bilbil ýaşlykdan mugallimçiligi höwet edýär. Ol bu arzuwyny amala aşyrmak üçin 2 ýyllap ýylydyny ýokary hujaýlaryna okuwa girmäge finansiýar. Ýöne onuň öz sözlerine görä ýurdun ýokary hujaýlaryny giň ýaýran korrupsiýa Bilbiliň bu arzuwyny böwet bolýar. Ol ýokary hujaýyny girip bilmeýär. Bilbil arzuwyndan el çekmeýär. Olyň bolmany mektebe çenli çağlar baglaryna işe ýerleşmek arzuwy bilen Türkmenawa şäherine ýerleşýän Seýitnazar Seýdadynaky Mugallimçilik institutunyň binýadynaky terbiýeçilik hünäri boýunça kadr taýýarlayan 8 aýlyk kurs merkezine okuwa girýär. Okuwy üstünlükli tamamlaýar. Türkmenistanyň gysga möhletli orta hünärmen mektepleri, tehnikumlar we kollejler hereket edýär. Olar terbiýeçi, bugalter, mekanizator we şuňa meňdeş kärler boýunça hünärmen taýýarlaýar. Tamamlan okuw Bilbile peýda getirmeýär. Ol ugru boýunça iş tapmakda kötenýär. Bilbil Türkmenawadyň Zähmet we ilatyň iş bilen üpçünçilik müdürliginde, ýagny Zähmet birjasyny okuw uturan badyny hasaba durýar. Zähmet birjasynyň işgärleri oňa garaşmagy, iş orny döränini öldürüniň habar berjekdigini aýdýar. Ýöne soň olardan belli bir wagta çenli hiç ýyl habar bolmaýar. Aradan 1 ýyl töwereg wagt geçen soň birjanyň bir işgäri oňa işe ýerleşdirmek üçin Bilbiliň Azatlygyň habarçysyna gurrun bermegine görä $1000 möçberini para soraýar. Hem de paranyň manatda däl dollarda törenilmelidigini aýdýar. Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministrliginiň binýadyna ýurdun her welaýatyna Zähmet we ilatyň iş bilen üpçünçilik müdürligi hereket edýär. Türkmenawa şäheriniň Zähmet we ilatyň iş bilen üpçünçilik müdürligi Magtumuly köçesiniň 2-nji jaýyna ýerleşýär. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary şeýle müdürlikleriň ören seýrek ýagdaýda ilatyň iş üpçünçiligine ýardam berýändigini aýdýarlar. Bilbiliň ejesi şäheriň mektepleriniň birine geografiýa muallimi bolup işleýär. 2-nji derejeli maýyp kakaty Türkmenawadyň köp ugurly bazaryny aýakkap tükmek bilen meşgullanýar. Olar Bilbiliň işe ýerleşmek üçin talap edilýän parany tölemäge öldürüniň güýçleriniň ýetmeýändigini aýdýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň dünýädäki ykdysady ýagdaý we geljekki mümkinçilikler atly soňky hasabatyna 2018-nji ýylda Türkmenistanyň işsizligiň derejesiniň 3,13% deň bolanyny habar berildi. Ýöne 24-nji ýanwarda Azatlygyň ýurt içindäki çeşmesi hökümetdäki bir tanışyna salgylanyp ýurtda işsizligiň derejesiniň adyndan 40-45% diýilip çaklanýanyny habar berdi. 2017-nji ýylyň martyny Azatlyk radiosynyň hökümetdäki beýleki bir ynamdar çeşmesi ýurtda işsizligiň derejesiniň 59% ýetendigini habar beripdi. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bu sanlar boýunça resmi hasabat çap etmeýär. Türkmenistanyň martyň başyna umumy bilim edaralary hakyndaky düzgünnama üýtgetmeler giridildi. Yerli synçylar bu düzgünnamanyň üýtgedilmegi bilen bilim terbiýeçilik edaralaryna köpçülikleýin ştatlaryň kemeldilmeginden alada galýarlar.